Meselen men häzir nelegal Beş. nordlaşar ýurtda ýaşap ýön bar ýa näçe ýyl basýarlar deport? 5 ýyl dost. 5 ýyl. Her ýylyna ona aýryp boýla, her ýylyna 1300. Ay bärde de Mhm. gaýtmaly bolupdyr Türkmenistana, indi aňryk görsemem deport goýorlar diýenler. Zagran dolmy? Olay doldy. Häzir seret men meselem Bolýar. Türkmenistana barýan, aňryk Türkmenistana barýan. Mhm. Men giren wagtda Aha. straz deport basýarlarmy? Ya näme soň näme bolýar? Dost seret bahaýagda ya $1500 dost. Bolýar. Gelýän akoşka gelýän, gelişiňe de aýtdylar, otak geçip otur diýerler, oturýan. Soň eliňe pasportyny alyp gelýär, aňryň işgärler öýdi. Plany iftiýa men niýe gelberik deliňden cephe çadım orýa çykaryp goýarýar. Aeroportyň daşynda da men durýan. Şol pasport kontrolde oturýar, şo özüň aýtdyň maňa haýsy akoşka barmaly, dogrymy öňünden? Aha, o şolaň öldürni aýdylan dost sen Katarkaýyn olup. Например, ine Türkmenistan'a gitme için ziyatka soru tuttular. Hazır deport etmezliği için $3,500 soru tuttular. Primoy Türkmenistan'a giresen seni hiç kim deportam etmedi, hiç kız adam koymadı. Например, giren son pasportun almaştırıp abratını geliver. Meselen men häzir nelegal Beş. nordlaşar ýurtda ýaşap ýön bar ýa näçe ýyl basýarlar deport? 5 ýyl dost. 5 ýyl. Her ýylyna ona aýryp boýla, her ýylyna 1300. Bir näçe ýylyň dowamynda Türkmen hökümeti resmi taýdan raýatlara daşa ýurda çykmak gadagançylygynyň sebäplerini düşündirmän gelýärdi. Emma soňky döwürde munyň üstü açyldy. Türkmenistanyň hökümeti migrasiýa hakyndaky kanunyň 30-njy maddasynyň 1-nji bendiniň 8-nji bölümini öz halkyna garşy ulanýar. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunynyň 30-njy maddasynyň 1-nji bendiniň 8-nji bölümi Türkmenistanyň raýaty daşar ýurt döwletlerinde bolan döwründe adam sowdasynyň pidasy bolmagy ýa-da gulçylyga duçar bolmagy mümkin diýen howatyrlanma bolan halatynda raýatyň Türkmenistandan gitmegi wagtlaýyn çäklendirilip bilinär. Türkmenistanyň hökümeti haýsy kriteriýalaryň esasynda bir adamyň daşa ýurda gidende gulçylyga düşmeginiň mümkindigini anyklap bilýär. Bu kanun siýasy häsiýete ýa we şu kanundan peýdalanyp islendik adamyň daşa ýurda çykmagyny päsgel berip bilýärler. Şeýle ýagdaý ullukan paraxorluga ýol açýar. И отправляю деньги домой, потому что вынуждена кормить семью. Нигде нет жизни в Туркменистане, это не заработаешь. Маме нужны лекарства, семья болеет, нужна помощь. Я хотела приехать, но паспорт не продляют, потому что по закону должны, но консульство отказывает. И я нашла людей в интернете. Они мне обещали, что все официально. И после этого мы встретились. И я дала им $2000 и передала человеку просто из отчаяния уже, и он исчез. И нигде жизни нет, ни здесь жизни нет, ни в Туркменистане жить невозможно.